Hemmeňize salam aýdym sahipçiler. Hemmeňize salam. Ine ýadyňyzda bolsa size bir aýyň dowamynda aýna atly aýdymy klip bilen getirerin diýip söz beripdik. Ne dogrusu bir aýyň dowamynda yetişmedik. Käbir sebeplere göre şalarak demegledim. Doğrusu. Indi hasab edenim bolanok, mesih edenim bolýar diýip türkmeniň sözü bar. Şoň üçin biz şu gepleşigimiziň eýdini şunu ýene dowam edip başlaýar. Sizin bilen bilelikde häzir ýadyňyzda bolsa şiir Nazar Ýarmedov, men onu şiirlek diýen öňsüze ýatladypdym. Şiirli bilen goşgu düztük. Gepleşigimizde ýöne dogrusu edil ýarym sagadyň içinde goşgu döredilen dogrusu şiirlikimiz şol özdilen goşgymyzy kän halamadyk. Şoň üçin mine sizden gelen tesbirler bar. Şolardan özümize gerek sözler alyp we özümizden hem täze sözler goýup şu aýna atly aýdymy biraz sözüniň manysyny hassa inserip şol aýdyma girizmekçi. Indi sizden gelen tesbirler, kommentariýalar bilen häzirne tanışyp bolaryn hemmämiz biledik. Pasias. Şimdi yani açık geçsin. Şimdi bunu saklaýarsa biz tesbirleri gözden geçirýär. Şimdi şu yerde bize kömek etmek isteyen bir näçe dinleýijilerimiz özüniň pikirlerini ýazypdyrlar. Goşgularyny uğradypdyrlar. Şonuň birinjisini Atageldi Hudaýkuliýew. Şoň ýadan goşgusyny dolan açylyşyny. Aýna jan dolan ýa-da näzlejan sen görküňe wasyp edip aýdym aýdýar Eldar diýe. Eldar jan diýipdir. İlk tanış olup çıkalım. Aslan merettir diýip. Sen gidende dolu gaýgylar ýüregimde, suratyň ellerimde, wah suratyň dälle, eliň bolsa-da elimde. Şiirini şu belli alaýyn. Yani kısa sözler göňüme ýarady. Ýadymda bolsa bir nime diýipdir? Sen gidende dolu gaýgylar ýüregimde, suratyň ellerimde, acı damjalar, acı göz ýaşlar gözlerimde diýip ýazypdyk ýadymda bolsa. Şonu bar, ana şunu biraz ýa-da Ruslan meretdir diýip sözlerine ulanaly diýen sözlerinden ulanaly. Doğruluğunu ýazaýyn şonu. Ferit. Suratyň ellerimde, wagt suratyň däl, eliň bolsa-da elimde. Şonu diýip alaýyn mysal üçin suratyň deregine eliň bolsa-da ellerimde. Şonda bolanda aýdaça bolsa men sözlerime görä Ruslanyň sözleri täsirliräk bolupdyr. Aslan meretdir diýip saňa sag bolsun aýna. Indi şu ýerde ýene Ruslan Kadirov ýazypdyr. Mun goşgularyny. Sen gidende galym men ýalmaýar, dolu ýüregimde gaýgylar. Suratym ellerimde goýman seredýän,
gözlerimden akyar ağacı damcalar. O goşku düýbünden owadan ýazylypdyr. Ýöne bizim aýdymlygyň bogunyna birazjyk artykmaşlyk edýär. Şoň üçin nesip bolsa täze soňky döretjek aýdymlarymyzda Ruslan Kadyrowyň goşgularyndan ulunar. Indi Arslan Gurbanow ýazyp ýa-da goşguny Arslan Gurbanow diýip ýazdy kim ka? Ya Ruslan Kadyrow Arslan Gurbanow mı? Belki anlayıp owadan dünýä diýär. Owadan dünýä ady bilen giriýän dinleýijimiz bilen şeýlere getirip ýazypdyr. Seni ýatlamda ýene gözlerim ýaşa dönýä. Nädeýin söýýän seni aynam kynama beýle. Benim ýatsam bolýar ki. Elbetde bolýar. Ýalyn sizin şu ýazýan goşgularyňyz bir şol aýdymda däl nesip bolsa soňky täze döretjek aýdymlarymyzy bana ulanmagyna gaty uly kömek bolýar. Sag bolun. Inni şunu okuyoruz. Pesleýär. Sen gidende gülüm, sen gidersin, sen gidersen dolu kaygılar yüreğimde. Suratın elmadam ellerimde, ağacı damcalar elmadam gözlerimde. Sen değme göğülme beyle yarım, halma menin nazar eyle. Seni küyfeyerin şeyle, halma menin nazar eyle. Sen gelerdin gülüm, mene diye. Maňa diýjek bolýar. Sen gelerdim gülüm maňa. Näzlerim bilen seyrederdim maňa. Ýyly näzlerim bilen maňa Doňan kalbymy erederdim diýe. Doňan kalbymy erederdim. Ah senin şu koyup gidişin gülüm, sen benim seýil kalbymy yaralady. Canım, endi meni unutdyýçyň, ah meniň bu bagtymy garaladan gülüm diýe. Garaladan gülüm. Sag bolun köp. Düşündüm. Indi. Evet. Sen gidende boşap galy bu göwnüm. Gelle doldur aynam kynama meni. Sensizlikde geçer ömrümün ýary. Gel aynam sen artık syynama meni. Gaty goşky söz ýok. Boşkyny bide maýa. Gaty gowy ýazyp durýar ýankyýady. Elbetde ölmede gerek yerlerini gaty ulu höweslen ulanar size sag bolsun aýdýan. Salam Eldar. Kudum şeyle diyesim gelýär. Gaýtalamaňyz bar şol esas aýdym bereýän ýerimi kädiýän. Gowlukdur diýwanyň tesbiri. Şoma öz pikirimi aýdasym geldi şeyle. Evet. Ayna dolan ayna. Bağışlat meni ayna. Ayna dolan ayna. Unutmam seni ayna. Evet. Ayna dolan ayna. Bağışlat meni ayna. Ayna dolan ayna. Unutmam seni ayna. Elbette biz bu arada pikirleniriz. Köp sağ olsun aýdýas size de. Inni. Şerifenim öz pikirini aýt. Ine şu soňky bendimi biraz üýtgetmeli. Ah senin meni koyup gidişin, benim seýil kalbym yaralady.
Bolla indi meni unut deyişim, ah bu yaktı dünyamı qaralar diye. Ýöne näkilem bolsa bara şu qaralady diýen sözi bir ýürek kysgynç dünýäýe alap duýulýan men özümde wagtyň qaralamak şonu bara baş karar edip almaly, hükman almaly. Şonu bara men yüreğimi ya aşk yüreğimi paraladı diýse o Qarada. Menem kan var. paraladı diýenim çömjeýli belli. Şu söz belli. Evet, bolly indi men unut diýişim aşk yüreğimi paraladı diýär şonu. Aydymyň içinde nähilem bolsa çekimli kalplary eýläp süýndirip gowy ýanky fetrimizi doldurarsyn diýip bolsa. Inni tak. Şeýle bir boşluk var. Sevgiden de yarım sen gidersin doğru yolumda suratın elmeden ellerimde ağzı. Amcalar elmeden gözlerimde harman elmeden öyle. Sen kıysa yarım şey. Ya okuduk demeyin mi? Tanış okuduğu diyen Sen yarım. gelerdin yarım bana. Şu şikşe. Berde Allah'ın ol evet durduyuf. Gittin yaka koyup Sever yarım. sever yarına. Gözleyen seni her evden ayna. Şoğla satacağın, ten giyeceğin ayı mı? Sensiz yaşamak kıyın dünyada ayna diye. Koşku katı koyuyla biz nemi arada yadınızda olsa sağda oğlan Nurlen, an oğlan, ılkam bilen şiirlik 4 ölçülaydım hengin yazıptıp şok hengi an oğlan koyu yerini yetirip işlep verdi. İntek onu siz doğru görünüştü dinlersiniz aydımı bilen bilelikte. Yönü şu yerde men kıyıs kaça şun sağdın nesli dinledeyin. Katı ovudun yerine düşürüp yazıp verdi. Yönü. Sen gidende dolu kaygılar yüreğimde. Ve şunu benzeştiler. Sen tek doğal eşittirsem son elbette kızık olmalı mı kadip öğrenmeden ölçümden fikir ediyen. Şunun için aydın ve doğal görünüşten edip kıza yani kiliği bilen seyretmenizi isteyiz. Şimdi komentaryalar bilen tanış olalım gene. Eline koluna değil. Eldar diye adam men atlaşım ekenede. Katı olup duruyor benim biraz büyütköşme giyirip gördüm. Görün hani belki bir söz öz onu tapar. Elbette ilk ülene şu aladağın için hemen sağ olun. Değme gönlüme beyle, halma benim nazarıyla, seni kıyıf yarın şeyle, gelle dünyanın yaz eyle. Böylece tırnık. Doğrusu şiirle seret, halma benim nazarıyla yani değme gönlüme beyle, halma benim nazarıyla. Şu
biz şunu qaytalamak ön ýanynaky bent diýdik de patpırpev diýdik dogrudan. Şu düýünden aşlap bolýar. Şunu ütgetmeli. Mesela için yine de kömek etmeli. Haşy edýän birce sözüni, setirini özünçe yazdım. Şimdi senin kömek et. Yazdım. Şöyle görmüyorum. Telefonunu böyle koymuşum. Sazanam şu halıma men nazar eyle. Şunu var. Değme gönlüme beyle derler. Sensiz geçmeyer günlerim. Şunu yazdılar etmek. İyidinden beni. Gönlüme benim değmedin. Geçtim şunu alıp çıkalı. Bunu elbette her Düğünden ütgetmen onu. O. Değme gönlüme beyle. Şunu Sözünü yazın o doğrudan. yazdım o. Bunu hazır bir edil şu yerde oturup bizmers. Biz hazır sizden gelen tesvirlerle, komentarlarla tanışacağız. Sizin yine şu videomuzun aşağından yankı bendine kömekleşmenizi yine haýyş edýär. Özümizden elbette wagt ýitirmän ýazar, ýöne sizden gelen has owadan sebepler bolsa ulanlar. Eldar şiirler ağam ayna atlı aydınlık qoğu çıkar deyip umid ediyəs ve qaraşaf üstünlük. Azat Bəşimov. Nefik bolsa aydım diyenin şeyle bar güýjüňi berip işlesenem şol aydım käwag. Şol aydım dinlener, köpçülükde şunu qoğu görerler deyip anam bilen çıkarıp işlesenem düýünden dinleýijilere gözüne ilmeýän wagty gaty kän bolýar. Ýöne ine şeýle gowy Azat Bəşimov bize o diler edipdir, üstünlüğü arzu edipdir. Belki şulaydığımız şeyle şovlu çıkar diye umid edýär. Sağ olun. Köp. İnni. Rahim Çarif. Ömrümü sana versem, Sana versem. en sevgimi duyup, dolanmaz mı aynam, dolanmaz mı aynam diye. Güllen çemen beslesem, bağışla meni yarım, dolanmaz mı ayna, dolanmaz mı ayna. Kendim seslensem, Yüreğime yara salma, kalbim oldu. Şu koşkuyum ben bana, suratına koyayım. İndiki aydınlandı. Sana versem Rahim Çarif. Nesip bolsa son kaydımlamızda bu sözler ulanan sebäbi häzirki sen ýazanyň gaty o ýöne bizim döredin kengimize bogun sany artyklaşlaýdy adaç. Indi. Yine böyle. kısa anne verdiği falan. O ýöne biz şu bendi düýbünden ütgütmeli etdik. Bu öz pikirimiz. Ýöne neden kömegiňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Sag bolun. Maksat anlaýar. Koşku yok ha? Yok. Canlı ne? Geldiğinden alıp oluyor. Bir saatten geldik. Al mekan. Al.
Bir saatdan gelmelsen mekan. Bir saatte. Gelay diye. Yarım saattan. Yarım saattan başta. Gelip çanet. Var mekan tamam. Nüşürdü. 5 bent qoşqy ýazypdyrlar. Adı mekan. Ýalňyzlykda geçýär meniň her günüm. Menden özge ýigide berip süngöwün. Gözüm ýaşly ýürek gussaly bugün. Feýgimi har edip terk etdim gülüm. Ba, Tuğun. söz ýok. Inni sensiz ýürek gussadan daly. Ören kyn eken bu feýginim ýoly. Diýipdiň, feýörün seni ömür boýy. Beren sözüň häzirem meni ýadymda. Yanımda bolsaň da suratyň ellerimde. Bolmasaň da suratyň ellerimde. Keşfin canlanardy, hemişe gözüňümde. Söýgüm garly baky men ýüregimde, adyň öçmez hiç haçan dillerimde. Göresim gelerdi seni her günde. Görmäne göz gerek senin gözel görküňe. Göresim gelende görürdüm sen suratyň, şol suratda synlardym senin ajap syratyň. Sesini eşitlerdim her gün her gece. Arzular aýdyşyp bir gün bolarys bile. Sabr etsek şol gün gelerem güýje. Sabr. Sabrsyz arzulam çykmaly mutluja diye. Ýolny seret. Şu ýerde bar şu mekanyny. Birinji wendini, ikinji wendini, üçüncü wendini. O gördüm ýöne. Bäde näme? Terk etdim gözüm ýaşly. Seret menden özge ýigide berip süngöwün diýär de bäde sesini eşitlerdim her gün erýiji arzular aýdyşyp. Bir gün bolarys bile. Goşqy söz ýok ýöne. Näil bolanda da başga ýerine giden soň ýene täzeden arzu edilipdir. Ýöne şu goşqynyň ýene diňe soňky kupletler, ondan öňkü kupletlerini hökman aýdymlaryň birinde ulanlar. Şunu mesut alyn. Mekan janrda köp sawatny aýdýan. Onu kömek şu zatlar. Şuna kömek edip sana sağ olsun aýdýan köp şu goşqynyň ýaly ma kömeginiň degje barada söz ýok. Sağ olun mekan. Şurada sağ olsun aýdýan. Inni şeýlelikde bizim tesirlerimiz gutardy. Şu ýerde ýekece ýene şu Ruslan Meret Durdyýewiň sözlerinden allyk. Suratyň ellerimde, suratyň däli, elim bolsa ellerimde diýen söz bana täsirli görünýär. Indi şu ýerde şunça adam, 94 sany tesvir var. Şu öz wagtyňyzy biz üçin sarp edip şunça gowy sözler ýazypsyňyz. Ne? Sizin hemmäge sağ bolsun aýdýan ne? Şöyle bir goşky bar eken. Aýnada gördüm özüm. Yürekden aýdýan sözüm sen bolsa dünýäde sevgim etmedi ýürekde. Ateş Pirmetov. Näçe gowy sözler ýazylypdyr ne? Siz şuňaly bize wagtyňyzy sarp edeniňiz üçin
Size köp sağ olsun aýdýan. Canınız sağ olsun. Şuna sizin gol sözleriniz bize yine de işlemeyene hıvız diye. Bizim azamızın yerine düştüğümü kadip hasam ediyen. Yine bolluğundan yine şu yerde bize kollap yazan dinleyicilerimize Murat verdi Cebbarov, Atayeldi Huday Kuliyev, Ataş Pirmetov, Odan Dünya diye Ruslan Meret Turdiyev, Servinaz Mamedova, Ruslan Kadirov, Arslan Urvanov, Akmurat Saparov, yazılmanlar, Maya, Uzuk Turdiyeva, Allah'ın Övekov, Meylis Geldi Muradov, Allah'ın Övet Turdiyev, Ahmet Meredov, Leyla Meret Turdiyeva, Avat Kılıçov, Şükür Nazari, Eldar Gıdiye, Arttaşım, Avat Beşimov, Tavus Khan geldi. Khan Uliyeva, Oğul Nur, Atayeliyeva, Bahar, Lova diye. Atıyor Cebbarov, Avray Cebbarov, Igor Şapilya diye. Mehmet Serdarova, Maksat Anverdiyev, Avat Beşimov, Aynı Urmanova. Yine terden gaytılan yani olma mümkün atları yönü. Kemra Atayev, Devlet, Rahim Çariyev, Bağdar Atayev, Edil Berdiniyazov, Saparul Roziyeva, Видена Любовь Кустия, o da sağ olsun aydiyaz. Bağdar Atayev, Mergen, Ayna Orad Mehmedova, Körpe Amanov, Gülendam Murat Kuliyevna, Ahlas, Hıvız, Sıpayi Sadayev, Khançik Yolamanov, Selvi Higrinir, Erkin Basarov, Laçın Xalabu, Laçın Xalabu, Avat Cumayev, Ratayev, Yusuf Mevlanberdiyev, Şam Hümmet Övez Niyazov, Murat Arliyev, Vlad Sergeyevich, Aksen Alma, Yakup Kılıçov, Pavel Çöliyev, Serdar Altayev, Ayna Orad Mehmedova, Eceş Tokberdiyeva, Eceş Meredova, Kaka Murat Desen, Mekan Övezov, Umid Rahmetov, Rafik Kurbanov, Ayna Orad Mehmedova, Toylu Niyaz Şir Mehmedov, yazılmandır. Kılıç, Eceş, Vedova. Melik Abdullayev, Oğul Şırın, Anna Muradova. Şimdi şu yerde bolluğundan sizin adlarınızı okudum. Sizin hemmenize köp sağ olsun aydiyan. Canınız sağ olsun. Bizim şu küçücük yani yarış diysem olya, show diysem olya, şunu katlaşanınız için size köp sağ olsun aydiyan. Bizim bilen kalın. Yine nesip olsa bir kuvunun içinde şu aydımın sözlerini düz edip
Ondan sonra yankı stüdyoda gola soymana varacak. Ondan da siz ne gola soyuluşunu tomoş edip bilirsiniz. Hemen de sağ olsun haydi ya. Canın sağ olsun. Goğunlarda, toylarda buluşalım. Dedim ben abi. Sağ ol. Sağ ol.